Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allah Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 29-njy sentýabry Ada Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigi. Hormatly dinleyijiler, bu gedäki gepleşigimizde biz dek 27-nji sentýabrda etil şu günlerin Polşa paýtagy Warşawada dowam edip duran OBS guramatynyň insan ölçegleri atly konferensiýasynda Türkmen delegasiýasynyň bir şakaran hukukatı bilen bağlanşykly waka barada gurrun etmekçi biz. O wakada näme täbäpli ýüze çykdy, ine şo barada dek öňün şol wakaň bolanyny täjül bermediban, ýagny biziň insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerimizden biri bolan täjül bermediban ýöredýän şoň saýty bar. Türk ödem guramasynyň adam Türkmenistan Helsinki fondu diýip adlandyrylýar täjül bermediban. Bilşiňiz ol Bolgariýada ýaşaýar, ýany ýoldaşy şu Anadur Hajiýew bilen. Bular hem barıpdyrlar şo konferensiýa. Indi şo taýda, indi şo bolan waka barada şu taýda ors dilinde bular detsine gysgaly bir ýetgäçik makala ýerleşdiripdirler. Bu taýda nähili ol Türkmen delegasiýasy bilen baglanşykly nähili hukuk ýüze çykýar, makalaň adyndan hem görüşüňiz ýaly. Warşawada geçýän Antan ölçüleri boyunca maslahatda yüze çıkan Türkmen insidenti, yani Türkmen vakası ile adlandırılıyor. Makala bilşiňiz ýaly OBS guramaty, yani Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramaty her ýylyň güýdünde sentyabr aýlarynda şo gurama girýän agda döwletlerdäki insan hukuklarynyň ýagdaýy barada ýürüýçe diňlenşik, pikir alşyk maslahatyny, yani konferensiýasyny geçirýär. Onam insan ölçegleri konferensiýasy diýip adlandyrýar. Indi şol gurama bir halkara guramasyna Türkmenistan hem agda bolup durýar. Indi Türkmenistan hem her ýyl iý bermeli öz delegasiýasyny, täze Türkmenistan bilen baglanşykly diňlenşik bolup geçýär. Ýöne her ýyl iý beren Türkmenistanyň hökümeti öz delegasiýasyny oňam sebebi näme? Sebebi şo taýda şol öýlerini Türkmenistanyň rejiminiň açılar öýtse, ýa ýüzüne basalar öýtse şol ýanky konferensiýa köprek Türkmenistan aktivistler ýa insan hukuklaryny goraýjy adamlar, wekiller geler öýtse şoňa öz delegasiýasyna iý beren ok ýerler iý bermedi. Ýöne şu ýyl şoňa iý beripdir öz delegasiýasyny Türkmenistan hökümeti. Indi buňa da biziň hem käbir aktivistlerimiz gatnaşýar. Geçen ýyl hem gatnaşdylar. Belli bir topary biziň aktivistlerimizden bu ýyl hem barypdyrlar. Huzudanam yan kaydışım ýaly insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerimizden täjül bermedi we oň ýany ýoldaşy Anadur Hajiýew, ondan soňra Dewlet platformasynyň lideri Murat Gurbanow, geçen ýyl Muhammed Ýöjem geldi, bu ýyl gelip bilmändir. Ina Nur Muhammed Anaýew hem bilşiňizler geçen ýyl gatnaşdy, ýöne bu ýyl çağırylmady näme üçindir. O BS guramaty Nur Muhammed Anaýew bu ýyl çakyryk bermedi. Bolmasa Nur Muhammed şu günler şo taýda ýaşaýar, şo edil Warşawaň özünde ýaşaýar Polşada. Welin ýöne şoňa çakyryk bermändirler. Ýöne buňa garamadan Nur Muhammed meni daşyndan ur mihman hökmünde barypdyr. Ýanky şol makalada görkezilýär konferensiýada Warşawadaky Sofitel atly mihmanhanada geçirilýär. Mihmanhananyň içinde ullokan zal bar. Şonda geçirilýär. Indi şol konferensiýada 25-nji sentýabrda işe başlady, 7-nji oktýabra çenli dowam edýär. Indi şol konferensiýaň 2-nji günümi 27-nji sentýabrda şo taýda şo Türkmen delegasiýasy şoňa gatnaşýan, şo ara kesmäge çykýarlar bular 27-sine. Ýerden maslahatdan soň saat 1-lerde çykýarlar. Onuň Nur Muhammed Anaýew hem maslahata gatnaşdyrylan, ol ýöne şo daşky zalyna garaşyp otyr. Haçan bular şo Türkmenistan wekiller şykarka insan hukuklaryny goraýjy aktivistler şykarka diýip garaşyp durka Türkmenistanyň resmi delegasiýasy çykýandy ýanky maslahatdan. Nur Muhammed hem kamerasyny açyp, telefonu kamerasyny açyp şolary video alyp başlaýar, hemen şolara sora berýär. Bulara yaran ok. Nur Muhammed'in olara sora vermän, olary video almaga haky bar. Bular näme diýip bu taýda şikaýet edýärler? Bular näme şu gowukdyr ýa delegasiýanyň wekilleri bizi video alyp kanuny bozdy diýip şikaýet edýärler. Indi ýöne adamlar bir zady bilip goýun. Haýhydyr bir ýurdun resmi delegasiýasy nirik baranda da özüňden bilýänsiňiz, telewizorda görýänsiňiz, teatrlerde de görýänsiňiz.
şu İslamlyk döwletiň resmi wekilleri nirikdir bir ýere baranda maslagada barsan, nirdedir bir ýerde duşuk geçirdin. Şonu dumlu duşdan jurnalistler, blogerler, video da alýarlar, şolaryň sesini hem ýazýarlar, suratyny hem alýarlar, şolara sorag hem berýärler. Bu dünýä ähli ýurdunyna kabul edilen zat ol. Ol düzgün bolmady, aýratynam günwatar ýurtlarda. Polşada Ýewropa Birleşiginiň agdaty günwatar ýurt bolupdy. Demokratik ýurtlaryň biri gadaplanýar. Indi şo taýa gelip Türkmenistanyň delegasiýasy ýok biziň suratymyzy almaga da biziň video düşürmäge de hiç kimiň haky ýok diýip ýanky ýer dep taşlaýarlar. Oňa da esasan şo delegasiýanyň içinde bir ýaşyrak oglan oň adam Baýly Seýliýew. Şu ýanky makalada da bellenýär. Indi ýanky näme video dolanyp gelsek, bular indi daşaryk çykýar. Yani şol irki maslahat gutorandan soň şu öýleriniň bolýan mihmanhanasyndan bir ýerik ýola düşýärler. Bilam Nur Muhammedem olaň ýerde bilen el telefonu çykýardy, kamerasyny açýardy, sonra berip başlaýar. Ha o siz diýe Nur Muhammed'in aýtmagyna görä men dekdüýün gürleşdim, hemme detallary bardy da. Ol diýe men ýa maşgalam bile baglanşdy, sonra berdim. Men maşgalam ýugurdyň içinde. Hansiz haçan oňa ýol berýäňiz. Ha o indi siz şu taýyp gelmek bilen Türkmenistanyň insan hukuklarynyň ýagdaýy barada hakyky dogruçul maglumat berýär. Meni dünýä jemgyýetçiligine ýa-da ýalan sözlemäge geldiňizmi? Siz hakykat haçan aýtjak zat diýilen ýal sonra berdim diýe. Hawa. Ödem näme? Nur Muhammediň özi Türkmenistanyň raýaty henidem. O gelen delegasiýada Türkmenistanyň hökümetiniň delegasiýasy özlerim insan hukuklary meselesi boýunça konferensiýa gelýärler. Şo taýda jogap bermek üçin, şo taýda hatabat geçmek üçin gelýärler. Nur Muhammediň berýän sorawam günden gün şo zatlara degişli. Ödem öz hökümetiniň, Türkmenistanyň hökümetiniň wekillerine soraw berýär. Ondan bular näme diýär? Şolaryň içinde şo 4 tane adam daşarda gidip barýan 4 tane adamyň bir ýerde ýyda galdy diýär, bir ýaşyra bolun. Ondan menem ýyda galdym da şonam alyp başladym, olam diýär ýyda mihmanhana girip şol konferensiýaň gorawyna jogap berýän Goro gullunyň diýe başlygyna baryp şikaýet edýär men üstümden. Ine şu meni kamera aly şonu pozduruň diýip diýär. Ondan ýanky ahrana da şoň gorowyna jogap berýän nämeňem topuruňa başlygy gelip diýär. Maňa batyş görkezýär, ödem ýerli adam diýär. Polşaň ýanky adam raýaty. Maňa da şu telefonuň diýen aýyr, menem aýyrjak däl ýani, pozjok däl ýani. Men hakym almaga diýip. Buňa ýanynda da bilişede ýanky anydyr. Hajy filan Begmedova da gelip olaram goşulýar, olaram gydyklanýar, näme bolup ber. Olaram geň görýär. Onu hem şi bir pozum boly. Ýok pozorsyň diýip tutýar diýär. Ödem ýanky şol ýerli ýanky şol goro gullunyň başlygy aýak diýerýär diýär. Ýanky şo delegasiýa Türkmenistanyň delegasiýasynyň wekiliniň tarapy boýunça. Ondan Nur Muhammedem ýok pozjak däl, ony bular polisiýa çagyrýar. Ýanky goro gullunyň başlygy. Polisiýa gelýär, polisiýa goşulýar. Bu taýda onuň bir ýerden Murat Gurbanow çykýar, bu wakalar daşyndan zyn edip. Olam sonra görüp başlaýar. Näme üçin haky ýok, näme üçin biziň almaga hakymyz ýok. Ondan ýöne şu taýda bolan bir zat da, şu taýda polisiýa batyş görkezden ok. Nur Muhammediň aýtmagyna görä polisiýa geldi, gydyklandy diýär. Näme bolu diýdi diýär. Ondan ýanky şu goro gullunyň başlygy bilen ödara gürleşdiler diýär. Bir düşünemok diýär de öldürlerine gürleşi ýapalýak dilini. Şo taýda şoň öýüni alyp barşyndan polisiýa bize hiç bir pretensiýa ýokdugyny duýdum diýär. Sebäbi polisiýadan hiç bir feýl bolmady. Aýyr diýip hiç de diýmedi diýär polisiýa. Gaýta polisiýa tersine şo goro gullunyň başlygyna da düşündiren ýaly boldy diýär da bu taýda hiç bir kanun bolmap ýok ýaly zat diýilen ýaly. Ýöne şoňa garamazdan ýene de şo Türkmen delegasiýasynyň şo wekili, şo Baýly Seýliýew diýilen aýak dirap durdy diýär. Ahir olam ýanky goro gullunyň başlygy aýak dirap durdy diýär. Ahir soňy ay bor diýdim de pozdum diýär. Pozdum ine şu ýurtda şo men şular ýaly hukumam goralmaýan bolsa onda men pozjak diýdim diýär. Bolýa, indi şuňy özi siziň ýüzüňizde garalyp gor diýip özüm pikir etdim diýär da Nur Muhammediň özi. Ondan polisiýa soň gidýär ýygyna. Polisiýa gidýän gitmäkä indi bular protokollaşdyrýar. Ýa-ni Murat Gurbanow şo taýda näme mesele oşup dur gitmäk diýip tutdy diýär.
polisiýany. Sizni protokollaşdyryn, bu taýda kanun bozulypdyr. Näme üçin biziň hakymyz ýok? Näme üçin haýsydyr bir Türkmenistandan gelen delegasiýa tide diýen netdirmeli? Biziň bu taýdaky Günwatardaky hukumaty bozmaly. Näme üçin bu zatlar bolup dursa, näme üçin ýol berýäňiz diýip ben polisiýany tutdum diýe. Tuttuk diye, onu polisiya diye belli alıştırıp zatlar diye protokol düzenli etti bolya diye gitti diye. Inni yöne biz diye oňulyna bir şey eklenmedik, biz barıp inne arda vermeliýän karara geldik diye. Tebe hakykatdanam bu bir görülmeşdirmedik da daşyndanam diye şol konferensiýa gelen delegatlaram başga ýurtlaryň wekillerim bir de ýine edip bir hili polisiýa gelenden görüp bir zatlar bolup görün onu Amerikadan gelen bir delegatyň wekilliğe gadyklanyp başlady diye biz hem onu düşündirdik diye. Şunyal waka boldy diýip. Ondan indi bu taýda netije näme bolýar? Indi näme üçin şo taýda şo baýly aly böyle şo baýly seýlif diýilýän adam bu işe goşulşy. Ödem bir ýaş oglan diýä da bir 25 ýaşlaryna ýaş oglan. Indi şu taýda da şo barada gurrun edýän täjrübe bilmedi şu makalatynda daýdylýa. Täjrübüň ödem gurulşyk bolup durýar. Delegasiýaň wekillerin ya delegasiýa başlygy bilen Şemşat Atajanowa diýä şo delegasiýa başlygy diýä da. Men niye sonra verdim diye şu makalatında da diye. Sizlerin kuruluşup bolmaly mı kadip diye yüzlönüm. Molin niye şu delegasiýa başlygyna olam diye şu delegasiýaň düdümündäki baýly Seyilif şu taýda bir ýalňyşlyk bar ýaly. Sebebi maňa Nur Muhammed aýdanda baýly Seyilif diýip tutdy da familiýasyny. Bu taýda täjül baýly Seyilif diýip ýazypdyr. Ýöne şol bir adamy gödäňne tutýarlar. Şu diye baýly Seyilif diýip birine diye görkezdi de diye ana näme soragyňyz bolsa diýe şoňa ýüzlönüm diýdi diýe. Ondan menem diýe ona şol ýaş bolana ýüzlönüm diýe. Siz soraga jogap berip bilýäňizmi? Men sizle gurulşyk bolýan diýdim diýe. Olam diýe patron sprosity diýe. Ýani bana näme soragyňyz bolsa soň berersiňiz diýdi diýe. Menem haçan diýip anyklaşdyrjak bolýan näme? Ýani diýe olam diýe näme diýdi diýe da belli bir jogap bermedi diýe da umumyň. Şoň desine diye aran üzmek bilen bize bollu diýe da teredin. Ýöne özara gurulşyk bolýan Täjül Begmedowa Türkmenistandan gelen şo delegasiýa başlygy bilen başlygym şoň bilen gurulşmaga hetdetmän şo delegasiýaň düdümindäki bir ýaş oglany görkezýärdi. Ana şol oglany bilen gurulşyk şo jogap berýär. Indi şonom Nur Muhammed aýdýar men gugulmy bolmasa şo diýen men bir şu datlara şol delegasiýaň hereketine gödäwçilik etmek üçin mehmeňi beren bir wekili alyp bolup durdy ýa. Sen hemmet gorkýar diýe şondan. Ana ýan kaýdyşyn diýil delegasiýaň başlygyna çenli şol Täjül bilen gurulşmakdan hem hetdedip bilmän näme soragyňyz bolsa şoňa beriň diýip şonu gorkýar diýe. Ondan olanam ýok aýsan gurulşýarsyň diýe, soň haçan gurulşýarsyňyz diýsem belli bir jogap bermän aran açdy diýe. Indi şondan soň ana şol Täjül bilen bolan wakadan soň Nur Muhammed ondan golar video alýar da. Şol ýanky kameraň öňünde sorak berýär. Ondan soň ýanky ýaly waka ýüze çykýar. Indi bular bu wakany bu taýda goýman şoň polisiýa gidýärler ýanky Murat Gurwanow eketi. Murat Gurwanow hem şaýat hökmünde gidýär. Nur Muhammed o taýda ejir çeken adam. Ondan polisiýa baranlaryna da bularını tercümeçi gerek bolýar. Onun tide nähaýet dille tercümeçi gerek diýip tutýar. Polisiýaň resmileri bularam Nur Muhammed maňa türk diline ortaň sat boljak diýe. Ondan Murat Gurwanow ors diline orta bolýar diýe. Netijede Murat Gurwanow şol 27-sine ýanky şikaýat aradasyny berýär, şaýatlyk aradasyny, şaýatlyk görkezmesini berip gaýdýar. Nur Muhammed naýfam düýün 28-sine çağırdılar 28'den gelir diýipdirler tercümeçi gelipdir türk diline tercümeçi Nur Muhammed'im menem hemme bolanda atlar aýtdym diýe ödümde awanýan hoplarym düşündürdüm diýe naşoň ardasyny kopýasy şu. Şu taýda gyýyska çykýardylar şu taýda ýanky şikaýatyň manysy nämeden ibaret mazmuny şolun ha Türkmenistandan gelen baýly Seýlif adly resmiň ödüne hayvat atanlygy hem şu öz kanun hukukyny bozanlygy bilen baglanşykly şikaýat arasy bu taýda şikaýatyň nomeri şu taýda şu arzaň nomeri polisiýa departamentine berilen umanyň şol kopýasy. Ýönerini şol videoda näme kanun bozmaklyk barmy ýokmy? Bizem şoň bilen gadyklanyp gördük. Näme tögüşdiňizmi ýa-da hayvat atdyňmy ýok diýe. Gaýta diýe şu videony öçüremden soň maňa
Sen maşgalan aňyrdadyr, sen ya gödeňinde tutdy ýaly sen beýärde bolsaňam, o sen Türkmenistanyň raýatysyň. O biziň diýenimize dersiň diýilen ýaly gaýta haýwat atdy diýýärdi ýanky baýly heýlip. Şo bolsa-da ýa-ni şu ödem insan hukuklary boýunça maslagata gelýän adam Nur Muhammed'in şu taýda kanuny Nur Muhammed'e haýwat atdy hemem şoň videosyny göçürilmegi talap edip şoň hukuny daşary ýurtda günwatarda bozup otýar da. Inni aralary berildi. Inni bin näme bile götorer o belli däl, şoňa garaşyk görmeli. On täk ýöne delegasiýa şo taýda. Iňolmanyna konferensiýa 7-nji oktýabrda götorýar. Ne biz umyt edýät 7-nji oktýabra çenli. Iňolmanyna şo taýda polisiýa reaksiýa bildirip şo delegasiýa ýygyna gitmäke ýa şo OBS bular ýetirmeli, şo taýda OBS rol oýnamaly bolýan, bize gynanlar ýa-da OBS ýol başlarynyň resmiýetlerinden hiç biri şuň küne çenli. Indi şu geçen indi 2 gündan geçti da hiç şoňa reaksiýa bildirmediler diýär da. Indi OBS-ň şu taýdaky borjy näme barat? Diýsine şu konferensiýaň dowamyna, ödem insan hukuklaryna bagyşlanan konferensiýaň dowamyna şular ýaly maskaraçylyk bolup durka, reaksiýa bildirmeli haýdan haý. Ondan Türkmen delegasiýasyna ýanky duýduruş bermeli. Duýduruş bermeli, ýerine oturtmaly. Bu taýsy üçin Türkmenistan näl bäri günwatara geldiňiz, ödem insan hukuklary meselesi boýunça konferensiýa gatnaşyp otyrdyňyz. Siz nämeler edip berdiňiz? Siziň buňa hakyňyz ýok diýip, şolara hukuk ýanky ýerini görkezmeli la. Şola medilen o. Bularym şoňa gahar gelýär. Nur Muhammediň hem gahar gelýän zady, gahar gelýän zatlaryndan biri şo konferensiýany gurulajylar tarapyndan hiç reaksiýa bolmady diýdi. Ine şunu ödem nämen görkezdi? Ya ýene bir nowatdaky gedek. Ine goýa diýe gownuň ormasa Türkmenistanyň hökümeti diýe. Şo taýda şo gora gullugynyň başlygyna täsir edip duran ýaly. Şolaram şolaň buýrugy boýunça algap berdiler diýe. OBS-den hiç reaksiýa bolanok. Ýadyňyzda düşýän men geçen gepleşikleriň birinde. Şol ina 6-njy sentýabrda Nur Muhammed Tawurda 3-4 tane biziň aktivistlerimiz bolup Warşawada OBS-ň binasynyň öňünde protestiýa çykanyna şol OBS-ň wekili lap çykýar şo taýdan gelýär. Onam näme üçin Nur Muhammed Tawur OBS-ň binasynyň öňünde gurunýar? Sebäbi şu OBS ödetmeli işi neden ok şunu bilsinni bina diktator şu diktator bar dese näme üçin şu çakaşan ala dediňdi. Näme üçin bulara sanksiýa ýerleri ala dediňdi, kişi dediňdi ok diýip. Şonuň tanqidleýär. Şonuň ýürüýti, şoň öňünde gurunadym bolýan. Gurunadyk bolýan ylgap çykdy diýär şonuň resmiýetlerinden biri. Ha o gyzyklanan bolýar diýär. Menimce kaptalımda diýär şolara ýadan arzanmady, ýüzlenmänmady diýär. Edil olam diýär, şol ýaly geldi, onu ýeline de goşurdum diýär. Ha, biziňe geçirýän şäherimiz şu bilen baglanşykly. Inhada sile ýadan ýüzlenmämiz diýip, olam diýär elini aldy diýär. Her şeýlemi onu diýär, ha ýüzlenmäňiz berdiňiz indi diýär. Bu protestiňizde muny diýär, ýygnap diýär, gitseňiz gowy bolmazmy diýip diýär gaýta diýär, tapaşylyk bilen bizi urat şok bolýar diýär. Şo taýda geçirtmejek bolýar. Bizem ýok diýdik, bir geçirjek, dowam etjek diýdik goýunda. Näme bolsa Ýewropa ýurdu da, ay oğlum neme edip durmat diye şekeleşip de gitti diye. Yüzün tortadı. Görýänmi? İnsan hukuklaryny goran bolup guramaň ödem özlerini tanqid etsen ana şolar ýaly reaksiýa bildirýär. Çaltyrak gitseň de gowy bor diýen ýaly. Ana hatyňy berdiňe de. Haty alarlar da näme o zibileden goýarlar da. Hat şu şakaçyny näçe hatlar ýazyldy da. Bizim ödemi de ýazdyk ne? Şu pasport meselesi bilen baglanşykly, ýurda girip çykmak meselesi bilen baglanşykly, ýollan ýapylmak bilen baglanşykly. Ýürüýti o beşe näçe hatlar uratdyk. Jogabam ýok, iňolmany hatyňy da alyp diýip jogabam ýadan oklar. Ödem şu iyi vermeli adresine de iyi ver. Ya şolam bar ya şolara. Yani iňolmany şu biziň aladamda, biziň derdimizde bir raýdaşlyk bildirýän bolsalar, iňolmany gödüçini ne şolar ne diýäýmeler, şo hat uğradı ýana men. Şo köp ýadylan bir giden hatlan uğradı şu men boldum. Kollektiwden gol çekdik. Bir giden toparlan adından. Indi şo maňa meniň elektron adresine jogap geläjek ýaly hatyňy da alyp hawa biz öwrenir sawolun hatyňy düşünýär. Bir hatymada, ýekiji hatymada da o beşe guramasynyň alyp diýen jogap beren o. Sawolun hatyňy düşünýär, öwrenir diýen jogap beren o. So nämen görkezýär? Nämen görkezýär? Diýmek şolary şu begendiren okşol. Şolary begendiren ok. Sebäbi alyp diýip hat gelýärse de onda nähil neme boljak?
He allyňyz mı? Onda haçan jogap berjek diýen ýaly ýygynyň sonra geljek, olar şondan gorkýar. Şoň şu hatyňyzy almadyk diýilen ýaly reaksiýa bildirýärler. Ýöne o hat bar ýa-da ýygyna gaýdyp gelen o ýalňyş adresa uratdyňyz diýilen zat gelen o biziň şolaň adresine resmi adres dura onuň saýtyna dura. Bizim şoň uradýarsa. Ha adamlar şoň üçin men aýdyp gelýän. Bu halkara guramalar ay bulara kömek sorap ýüz tutsak ay ardy daýsaňyz ay bu meselemizi çözüp bermedilermi ka? Ýok adamlar. Men şonu ýygy derli ýagdaýda men näme üçin şunu oýnamana tekrarlap gelem mok. Tebe 30 ýyllap men şu hereketiň içinde bolamsaň 30 ýyllap ýazylmady katka almady şu guramalar. 30 ýylyň içinde reaksiýa bildirmedik. 30 ýylyň içinde şu diktator rejimi, öňkü Niýazowyň rejimini de, häzirki rejimi de ýekece sanksiýa giridilmegini gazanyp bilmedik. Şu guramalar şol urunda hereket etmeýän, ýekece şu barmagyny galdyrmadyk gurama inni şugun galdyrýar. Şugun şolar hereket ederýär. Buňa sözüne endi soňky täzelikleri seredim. Şu halkara guramalar bilen baglanşyk gurrun edilende ýene bu käbir täzelikleri öňsüňjek bolýan. Inha 2 ýyl mundan ozal, dogry 2 ýyl mundan ozal Nurberdi Halykow diýip şu aktivistimiz ýöne ýerden, boş ýerden tutsak edildi. 4 ýyl türme tutsagyna basyldy. Höküm edildi. Türkmenistanyň rejimi tarapyndan. Näme üçin şu Nurberdi Halykowyň günäti näme boldy? Günäti ine şu taýda oturan şu bütün dünýä saglyk guramasynyň delegasiýasynyň Türkmenistana baran resmi delegasiýasynyň suratyny iýberenlik üçin şu Türkmen News saýtynyň şuň redaksiýasyna iýberenlik üçin şonu Türkmenistanyň hökümeti 4 ýyl türme tutsagyna höküm etdi. Bar günäti şu boldy. Öden bu suratam Nurberdi Halykowyň özi alany. Şunu tanışlarının bir yer alıp Instagram'da koyuyor. Bu Nurgelli bu görgülem şu Instagram'daki suratı alýada Türkmen News'un redaksiýasyny guradiýar. Bar eden ana nemesi cinayeti. Şu cinayet mi adamlar? Cinayet mi şu resmi gurama var ya. Resmi guramaň wekilleri var ya. Resmi delegasiýa. Öldürem olur. Publişni adam diýilen bir neme var? Jemgyýetçilik adamlar olur. Şolaň suratyny alýar mehmanhanaň ýanyna oturanyň bir gyýt. Onam Instagramda goýýar, oň tanışýan Nurgellim, onu alýada baş Türkmenlik suraty. Şoň üçin hem türme atylýar. Inni bunam Türkmen News'un neşeriniň ýol başçysy Ruslan Meatiýew näçegede kat ýazdym diýär. Bütün dünýä saglyk guramasyna. O siz üçin basyldy, siziň suratyňyzy alan üçin 4 ýyl bir oğlan türmäge gitdi. Näme üçin şuňa aladasyny ýetjekdim, siz diýip jogap beren okdy, şu wagt üçin. Inni ýanky görýän suratyňyzy aşagyny şu näme? Inni şuňa aladasyny edip, şu Nurgelli Halykowyň aladasyny edip Norwegiýaň Helsinki komitet diýip insan hukuklaryny goraýjy gurama bar Norwegiýede. Şoň wekilini Norweg adamsy, Norweg jurnalisti, insan hukuklaryny goraýjy aktivisti ýürüýte şu Nurgelli Halykowy azad ediň, şuňa ýardam ediň diýip bütün dünýä saglyk guramasyna hat ýazýar. Hat ýazyp şona minha poçta atyp duran suratyny aldyrýar. Ödem şu taýda näme ýazylgy? Şugun ya Türkmenistanyň türmesinde bir adam oturýar diýär. Olam näme üçin oturýar diýär. Ine şu bütün dünýä saglyk guramasynyň diýär Ýewropa delegasiýasynyň wekilleriniň suratyny alan üçin diýär. Şoňam diýär bilinni diýär şo waka bilen baglanşykly bütün dünýä saglyk guramasynyň başlygy Dr. Tedros hem Ýewropa delegasiýasyna, ýa-ni Ýewropa bölüminiň ýol başçysy Hans Kluge şu arada siz näme alada edýäňiz şu Nurgelli Halykowyň türmeden boşaldyrmagyna nähili alada edýäňiz diýip sora görüp şu haty ýazdyk diýär. Ine şunem diýär şu haty diýär Oslo'dan ýa Ženewa uradyp durýar. Ine şol adam. Aşagyna da ýene de şu düşündiriş şarty bar. 2 ýyl mundan ozallyýar. Bir adam diýär, ine Türkmenistan şu ýanky Nurgelli Halykow gödüňi tutýar. Bir adam diýär bir ýöne bir günäçe bir surat aldy diýär. Ýani bütün dünýä saglyk guramasynyň delegasiýasynyň suratyny aldy diýär. Şu naharlanyp oturýarlar diýär. Aşarda mehmanhanaň daşynda diýär. Şu suratam diýär iňmur diýär repressiw ýurtlaryň bir ýeri bolan Türkmenistanyň alındy diýär. Innem diýär şu suratam soňam diýär Instagramda peýda bolýan diýär. Ýanky ýaşa bolan inni diýär. Şu surat sebäpli türmede oturýar diýär. Oňam bar günäsem näme diýär?
Şonu diye Instagram'daki şu suraty başga kimdir başga bir ýerine uğradonlygy düşünýär-de. Indi şuň bir absurd ýagdaýdyny görkezip oturýar da ýanky. Şu Norwegiýa Helsinki komitetiniň wekili, Norwegiýaly ýanky aktivist. Absurd ýagdaý. Gunwatardan baran delegasiýa wekilleriniň suratyny Türkmen News neşrine uğradan üçin bir türmede oturuyor. Şoňam aladat neden onu şol ýanky Gunwatar guruman wekiller aladat neden o. Ruslan Miýaçyw hat ýazdy, inni Gunwataryň wekiller hat ýazdy. Ha o sizin näme diýäňiz diýip. Aladat etmediler aýdaýyn. Ruslan Miýaçywyň hatlaryna jogap bermedi guruman başlyklary, resmileri, bu oglanyň hatyna jogap bermedine görersiňiz. Näme üçin? Näme üçin? Ön kaýdyşym ýaly diktator rejimiň arkasynda şular ýaly guramalar, şular ýaly güýçler durmasa, şular ýaly hyzmatdaşlyk etmeýän bolsa, diktator rejimi şu çakaçyny 30 ýyllar Türkmenistanyň diktator rejimi özüni şular ýaly anamdy alyp bar bilmezdi. Näme üçin özüni şeýle anamdy alyp barýar? Sebäbi arkasynda durýar, şu güýçler şular arkasynda duran üçin bolýar. Bu güýçlere näme üçin bäkwitli? Bu güýçlere men öňe aýdyp gelýän. Ýurdy şular ýaly bir haramzada bir adam dolandyrsa, bulara aňsap bolýar hyzmatdaşlyk etmek. Aňsat bolýar islendige diktatora daňsat şular ýaly ýurtlara daňsat şular ýaly güýçlere daňsat. Sebäbi şu bir adamyň üstünden diýenlerini etdirip bilýär. Sen bir adamyň diýenini etdirip berseň tutuş dünýe şu ýurda diýenini etdirip bilýär. Şu ýurtdaky siýasata täsir etdirip bilýär. Emma aýdaly Türkmenistanyň häzir demokratik sistema welagatyn şu taýda köp partiýalyk sistema bolan bolsa, parlamentde birden partiýaň wekilleri oturan bolsa, onuň şolar ýaly ýurdun ykwaly baradaky meselelerni kollektiwlerini çözüp oturan bolsa, bu guramalar diýenini etdirip biljekler. Köp partiýalyk sistema bolsa, birden partiýa bilelikde dolandyryp oturan bolsa, olaň hemmesini göňünü tapmak, hemmesine diýenini etdirip öz siýasatyny ýurda ornaşdyrmak kyn bolýar. Emma ýurda bir ala hekek dolandyryp oturan bolsa, ýeke bir diktator, ana oňa diýen getirip bolýar, oňa diýen etdirmek diýmek näme? Tutuş ýurdun siýasatyny sen özüňçe ýurdun siýasatyna täsir edip bilýär. Şoň üçin pikir etmeýän adamlar bulara demokratik ýurtlar gerekdi, demokratiýa aladas ne diýendir öýdip, şular ýaly guramalar. Ýok, bulara da diktatorlar bilen hyzmatdaşlyk aňsat. Ýöne bular nähil ýagdaýda diktatorlara garşy çynlaka hereket edýär. Haçan da şo diktator bular bilen hyzmatdaşlyk etmese, bulan öz diýen jadadyny ýerine ýetirmese, onda başlanýar konflikt. Saddam Hüseyin ýaly, Muammar Gaddafi ýaly diktatorlar näme üçin Gunwatar ýurtlary öldürdi? Emma bu haramzadalyň ýüzüň üstünde burnuna bady bilen oklar. Näme üçin? Tapawdy näme? Sebäbi Saddam Hüseyin, Muammar Gaddafi ýaly diktatorlar bulan diýen etmedi, bulan oýuny oýnamady. Öýde şu oýnalyp barjak bolly, garaşly bir tarap hereket edişek bolly. Olaram ýoklap goýberdiler. Emma Türkmenistan insan hukuklary boýunça soňky 30 ýyl bäri dünýäniň iň soňky ýurtlaryň hatarynda dur. Iň soňky Demirgazy Koreýa bilen bilelikde iň soňky ornuny eýelek gelýär. Emma Türkmenistana garşy şular bir çäre görýärmi? Bir sanksiýa girdijek bolup, ýa şolaň pulny konfiskasiýa etjek bolup, etjek bolup. Öňe aýdyp gelýän. Şolaň pullary esas saklanýan ýerini Gunwatar. Esasany Britaniýada. Esasy biznesler Britaniýada şo taýda esasy pul hasaplarym şo taýda. Şolaň Gunwatara diýişli offshore banklaryna. Näme üçin olaň bank hasaplaryny doňdurgan oklar, näme üçin onu konfiskasiýa eden oklar? Ama sebäbi sahna arasından hapa oýunlar oýnalýar. Şonan biz şoň alamatlaryny şular ýaly wakalarda görýäs. Ine bulam ýanky ýaly wakalaryň biri. Indi ýene nähil zat bolupdyr. Ine ýakyn ýene Türkmen News neşri ine tek öňün şular ýaly makala ýerleşdirdi. Bu taýda näme görkezýär? Bu taýda mundan bir ýylyň ine şu taýda Gurbanly Berdimuhammedow şu ýurdun odalyk prezident Gurbanly Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň 18-nji aprelinde bir karara gol çekipdir. Bu kararda näme diýilýär? Bu kararda Ýewropa Birleşigine agza bolup duran Rumeniýadan kiber gödäwçilik üçin, kiber howpsuzlyk üçin, kiber howpsuzlygy gullugy üçin ýa döwlet kiber howpsuzlygy gullugy bar. Şoň üçin ýürüýte enjamlary we program we üçinçiliklerini satyl almak, getirmek, hem gurnamak we hünärmenleri okutmak hakynda ýürüýte permane gol çekýär. Şol enjamlar, şo gizlin enjamlar
Nirden alınýar? Rumyniýadan alınýar. Rumyniýada Ýewropa Birleşiginiň agdaty 29 milyon dollardan gowrak baha durýan şol ýörüýte spets enjam. Ol enjamam näme hil maksat üçin ulanyp bolýandyr öýdýär. Ol enjam şo kiber howpsuzlyk bahanaty bilen şol sanly ulgamny, internet ulgamny, elektron ulgamny gödegçilik etmäge mümkinçilik berýän enjamlar. Ödem şo kampaniýany näseredin? Rumyňska kampaniýa NTT DATA Romania SA. Şu ina guraman adı şol üpçün edýän. Ýa-ni gidin enjamlar häzirki zaman enjamlar bilen üpçün edýän. Inni bu sösüne bu geçen ýylyň aprelinde kabul edilen karar şol. Ödem Türkmenistanyň spesialistlerine tälim bermeli şol urdu. Kiber gödegçiligi ýa-ni internet ulgamyna, sanly ulgamlara gödegçilik edýän ýörüýte topar var, döwlet gullugy var. Şoňam ýörüýte adamlary var, şolara da tälim bermek bilen meşgullanýar. Ýa-ni Ýewropa Birleşiginiň agdaty bolup duran döwletler. Muňa sösüne inni ýa-ni ýaly enjamlary, bu çylşyň enjamlary işletmek, ony ýola goýmak aňsatlar. Şoň üçin näme diýär? Şoň üçin näme? Bular ýene de Ýewropa ýurtlarynyň, Serbiýadan, hemem Ýewropa ýurtlary bilen hyzmatdaşlykdaky Izraildan, Belarusdan spesialist çagyryp şo enjamlary oturýarlar. Onam Türkmenus saýty ýa-ni şu ýylyň aprel aýynda maglumat berdi. Bu aradaky maglumat hem ine Türkmenistanyň öz içinden gelen resmi şol çeşmelerden gelen maglumatyň esasında ne şu taýda nähili adam ödem karantin çärelerine garamadan ne şu taýda Türkmenistanyň hökümetiniň karar kabul eden kararının göçürmesi var. Şoň esasında ýüze çykdy. Türkmenistanyň hökümet çeşmelerinden gelen maglumatyň esasında ýüze çykdy. Ýagny şol Türkmenistanyň raýatlarynyň internet ulgamynaky alyp barýan hereketlerini gödegçilik etmek meselesinde ýörüýte Günwatardan enjam satyn alınýar, onam ornaşdyryp onam işe girmekde de ýene de daşary ýurdun esasında Günwataryň spesialistler çagyrylyp şol enjamlary oturdurýar. Ödem şular ýaly hyzmatdaşlyk. Şuň kun edilen o gün men ýene käbir soňky wagtlar bolan bir wakalar görkedeýin. Mundan 4 ýyl boldy. 2018-nji ýylda Insan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch HRW şu gurama insan hukuklaryny goraýjy gurama şol mesele üniti çekip alada bildirýär. Olam näme alada bildirdi? Ene şu taýda Adatlyk radiosynyň rus dilindäki saýtynda ýerleşdirilen makalada Human Rights Watch потребовала от немецкой фирмы раскрыть детали сделки по поставке Туркменистану оборудования для слежки. Insan hukuklary goraýjy Human Rights Watch guramada diýär, Germaniýa degişli bolan ine şu kampaniýadan jogap talep etdi diýär. Näme jogap talep etdi? Ne şu kampaniýadan Rochte and Schwarz şu kampaniýanyň ýol başlaty. Hartmut Jeşka diýilen adam şu 2018-nji ýylyň fevralynda Türkmenistana tapar edip hökümeti resmiýetleri bilen gepleşik geçirýär. Şol taýda şol wagtky prezident Gurbanly Berdimuhammedow bilen gepleşik geçirýär. Inni bu gurama näme üçin alyp öle Human Rights Watch guramasynyň ünsini çekýär. Sebäbi şu gurama ýa-ni nemis guramasy, nemis guramasy şol gizli internet ulgamyna hem elektron ulgamyna gödegçilik etmek, kontrollik etmek, şondaky maglumatlary analiz etmek ýaly enjamlary öndürýän gurama. Şoňam başlygy Türkmenistana barýar. Onuň Human Rights Watch guramasy hem ýankydan jogap talep edýär. Şoňa hat bilen ýüllenýär. Siz Türkmenistana barmak bilen şular ýa diktator rejim bilen gepleşip geçip gaýtmak bilen siz näme hakda gurrun etdiňiz? Siz şoňa ýanky ýaly enjamlaryňyzy bermek hakynda gurrun etdiňiz diýip hat ýa bolýan. Bular näme jogap berýär? Ýanky Human Rights Watch guramasyna biz size şol baradaky biziň eden taparymyň hem geçiren gepleşiklerimiň mazmuny size açmaga borçlu däl. Ine şu mart aýynda ýazylýar şo hat. Şu gorama. Biz de onu bir borçlu däl jogap berýärler. Ondan soň näme bolýar? Bu waka bu bilen tamamlanok. Şu edilýän alada soň hakykatdan hem subut edilýär. Ýöne ýere alada däl. Sebäbi soň ýene de şunýal makara çykdy.
Туркменской спецслужбы для слежки за гражданами возможность использовать оборудование немецкой компании Rohde & Schwarz. Türkmenistan'ın gelin gullukları, yürütü gullukları, şöyle nece Germanya'nın Rohde & Schwarz adlı kurumasının diye encamlarını ulunyandır diyen çaklama var diye. Onam ne için şuraya çaklama yüzü Türkmenistan'ın hükümet çeşmelerinden kâvirleri alatlık radyatına şu vardı havar veriyorlar. Olam ne edip subut ediliyor? Türkmenistan'ın öz içinden adından 2 tane kuruma, 2 tane firma şu yankı adağdalayan şu Nemis firmasından encam satın alıyor. Indi Türkmenistan'ın hükümet organları satın alanı oken. Bunlar ne hil schemanı oluyor? Türkmenistan'ın içinde telekomünikasyon boyunca iş alıp barayan bir firma var. Hamala. O firmalarım Türkmenistan'ın Milli Howpsuzlyk Guramasının gödäwçiligi aslyndaky firmalar. Ondan olar näme diýe? Olar öz başda bir hususy firma hökmünde Nemis kompaniýasyna çykýar-da şolardan encam alýar. Bu firmalara ýanky ýaly gymmat bahaly encam näme gerek bolduka? Ol encamlaram ýetatly näme encamlar ýanky aýdyşym ýaly şo Rohde & Schwarz diýen şo guruma ýetatan internet ulgamyny, analitikany, analitik maglumatları öwreniji, şoňa kontrollyk ediliji, şol ara gatnaşyk ulgamyndaky hemme maglumatları hem eliň aýatyndaky ýaly görkeziji, hatda bloklamaga, petiklemäge mümkinçilik berýän encamlar. Onam ýanky Human Rights Watch guramasy ýaly guramalar bilýär. Şo ýanky Nemis firmasyny öndürýän, şolar ýaly önümden habar bolan üçin alada bildirýär. Tamam, şoň alada tam ýerlikli bolup çykýar. Neticede aradan bir yıl geçip geçmeyene yankıdadın üstü açılıyor. Türkmenistan'ın içinde döredilen 2 tane firma yankı şol adağdalayan Nemis kampanyatı bilen gelişik bağlaşıp şolardan yankı encamları hamala şolar satın alıyormuş. Türkmenistan'ın içine ertiyor. Olaram yankı Türkmenistan'ın hükümetine değişli olan çeşmeden aitmağına göre şol guraman şol 2 tane guraman birinin başlygy diye odalky mehemän odalky işgär diýip aýdýar. Şu ýanky adatlyk radioň ýanky makalatyny şu barada maglumat bar. Indi öňde gödäwne getirin ýanky ýalçy hemän ulanýarlar. Bular näme üçin diýär? Şol tany kuklaryny goraýjy guramalara, synçy guramalaryň gözüne çöp atmak üçin edilýär. Ene hökümetiň öýde baranok, ministrlikler baranok. Hökümete de aralar baranok da hamala hususy bir firma bar ýa Türkmenistanyň 2 tane firmasy bar ýa. Şolar satın alıp gaýdy. Tamam getiribem. Ara gatnaşyp ministrligi bilen howpsuzlyk ministrligine berilýär ol encamlar. Şolaram şoň üstü bilen ýanky ýaly Türkmenistanyň raýatlarynyň başyna bir giden bela getirýär. Häzirki soňky döwürlerde ünsürk görüň. İnternetden petiklenmegi, IP adreslerinin bilinmegi, hatta VPN ulansaňa mindi, VPN ulanýanlara şeňi bilip oturýarlar. Şonam petikläp oturýarlar. Öýlerim näme diýäni? Kim VPN ulanýan bolsa diňe şonu nemeden oklar, öçüren oklar da şol ýanky VPN kategoriýasy bar. VPN-niň dürli firmalar tarapyndan döredilen VPN'ler bar. Şol bir görnüşdäki VPN-i ulanýan ähli adamlar raýatlary birden kat petiklemäge mümkinçilik berýän bilen täze sistematy bar Türkmenistanda. Indi olar ýaly ýöne ýeke-ýekeden idarlanyp bularda şu görnüşdäki VPN-i ulanýan adamlaryň hemmedini petiklemeli diýerler. Neticede de olar ýöne petiklenmek bilen soň gidiýän açylanawam diýär wagty bilen. Ýene de tenniýe şol näme barmaly? Internet providerine baryp şo taýda şolaryň goýguny tapsaňa internet açýarlar täzeden bolmasa da ençeme lab internetde açyp bolanok diýerler da. Şol ýaly birden problema. Şoňa näme mümkinçilik berýär? Şo näde binde Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrligi näde şoň Türkmenistanyň mehemeti näde şolarlar edibilýär? Ine şolar ýaly günwartardan alynan encamlaryň üstü bilen edýär. Indi bu üstüne de ýakyn Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredew hökümet maslahatynda bir zadyň üstüne açdy. Olam näme? Indi Türkmenistanyň öz içinde Türkmennet ady bilen içerki internetde dörediljekdigini aýdýar. Bu gowlukmy? Ýok, gowluk diýen adamlar. Indi soňky wagtlar şol daşarky internet, halkara interneti, açyk internet. Indi şondan doly Türkmenistanyň ilatyny izolirläp içerki Türkmennet ady bilen Türkmenistanyň öz içinde
izolyatsiyada saklanyan bir milli ýa-ni internet öğretmekçi bunam. Bular. Şo arada da geçen yıl dokument kabul edilipdir. Şuýda da aýdylýar, şuýda şoň nemesem mat şelgeti bar, şuňa bassaňyz, şu makalaga ýerä etdiň, şuňa bassaňyz 10 sahypadan ibarat Türkmenistanyň özerki prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow tarapyndan gol çekilen ullakan dokumentde. Olam geçen yıl kabul edilipdir. Bagşlan ine şu ýylyň martynda şu prezidentlik saýlawlarynyň edilip öňýäni Bosowasynda 3-nji martda gol çekýän karary ýa-ni 10-njy martda da ogly Serdar Berdimuhammedow prezident boldy. Indi şu karar näme hakynda karar? Şu karar Türkmenistanyň kiber howpsuzlygy baradaky karar. Ondan hem şu Türkmeniyet diýen özüniň içerki sanly ulgamyny döretmek. Olam näme aňlady ýa şu içerki internet bolup durýar. Indi ödem serediňini şu taýda şu makalada agdalýandan Türkmenistanyň diýe ýa-ni Ministersiýet Inostranyw diýe ýa-ni daşary işleri ministerliginiň strukturasyna sanly diplomatiýa, sifrawaý diplomatiýa diýip bir bölüm döredilipdir diýe. Indi daşary işler ministerliginde näme üçin şular ýaly bir bölüm döredilýär. Sebäbi şu meselede Türkmenistanyň diktator rejimi daşarky döwletler bilen tejribe aşyp hyzmatdaşlyk edip şolatlar amal aşyr bolýar. Enseriň şoň üçin şu daşarky ýurtlaryň firmalaram indi Türkmenistanyň diktator rejimi bilen şolurda hyzmatdaşlyk edip otyr. Olaň spesialistleri gelip olaň enjamlaryny oturtup berip otyr. Üstüne de şol Türkmenistanyň ýörüýte şol bölümleriniň adamlary, spesialistleri daşary ýurda uradylyp, günwatara uradylyp, tälim alyp gelýär. Tälim alyp ýyllaryna dolanýarlar şol ýurda. Şondan soň da şolar ýaly tejribeli spesialistlerini köpelen soň Türkmenistanyň bularyň aňsatlyk bilen interneti öçürip otyrlar. Aňsatlyk bilen indi Türkmenistana izolýasiýa salyp otyrlar. Ýöne diktator rejimiň daşarky döwletler bilen bu hyzmatdaşlyklary diňe ýanky gurrun edilýän zatlarym çäklenen ok. Indi soňky şu urda alada delirdici soňky täzelikleň birim. Dek düğün 28-nji sentýabrda Kronika Türkmenistanyna şeýle bir makala çykdy. Bu taýda näme aýdylýar? 25-nji sentýabrda mundan 4 gün ozal Türkmenistana Amerika Birleşen Ştatlarynyň bir mühim bir delegasiýa bar ýa. O näil delegasiýa? Ol Montana ştatynyň Milli Gwardiýasynyň ýol başçysy bar ýa. Şo var ya biram ondan daşaram şol ýanky Montana ştatynyň harby meseleler boýunça departamentiniň ýol başçysy bar ýa. Döwlet delegasiýa. Ine şu iki tane adam yönemen adam däl seredin. Milli Gwardiýa, Amerika Birleşen Ştatlarynyň Milli Gwardiýasy diýmek näme? Milli Gwardiýasy diýmek raýat jemgyýetindäki umumyň jemgyýetdäki howpsuzlygy üçin edýän ýörüýte Gwardiýa. Polisiýadan daşary, armiýadan goşundan daşary Milli Gwardiýa diýen güýç we käbir ýurtlarda. O güýçleňem esaty wezipesi näme? Jemgyýetdäki düzgün tertibe gödäwçilik etmek. Şu polisiýaň daşyndan şolara ýardam merci goşmaça bir güýç hökmünde şo zatlara kontrolly edýän güýç. Indi Türkmenistan Amerika Birleşen Ştatlaryndan şol urda da tälim almakçy. Şol urda hyzmatdaşlyk etmekçi. Üstüne de ýan kaýdyşym ýaly şol ýanky Montana ştatynyň harby meseleler boýunça departamentiniň hem başlygy bar ýa. Harby meseleler boýunça departamentiniň başlygy otar Türkmenistana näme işläpdir? Olaň edýän teklibi näme? Olaň edýän teklibi diňe bir ştatyň derejesinde dälindi. Bular näme teklip edýär? Представители двух стран обсудили возобновление программы партнерства между Центральным командованием США, Бюро Национальной гвардии США и Министерством обороны Türkmenistana. Ýadyňyzda düşýärmi? Şu ýylyň Thompson'da Amerika Birleşen Ştatlarynyň merkezi harby karargahy diýilen bir bölüm bar diýdik. Merkez komandowaniýasy diýip, dünýäň tutuş yer şarynyň dürli regionlary Amerika Birleşen Ştatlarynyň täsir edici sferasyna bölünen, şolary da
ýürüýte kontrollyk edýän, gödegçilik edýän harby komandowany ýa-da karargahy wagt edik. Şolaň ana Türkmenistany öz içine alýan, ýa-ni Türkmenistany hem degişli bolan şoň regiony gödegçilik edýän komandowany bilen şoň harby karargahy bilen eminni Türkmenistanyň hyzmatdaşlyk etmeligi hakyndaky meselelerini şolar ortak goýýar. Amerikan ýa-ni wekilleri. Ol diňe ştat bilen hyzmatdaşlyk däl, bir Amerikan Birleşen Ştatlarynyň bir ştaty bilen hyzmatdaşlyk hakynda gurrun eden oňundy. Indi Amerikan Birleşen Ştatlarynyň tutuş Gorunmak ministerligi bilen hyzmatdaşlyk etmek hakynda mesele ortak goýulýar. Üstesine de şulurda ýa-ni kurda milli gwardiýany ulanmak hem harby meselelerde tejribe öwrenmek meselesini indi Türkmenistanyň diktator rejimine Amerikan tarapy teklip edýär. Ýadyňyzda düşýärse men ýene de şonu ýatladym. Şu ýylyň Thompsonda diýdim, ýa-ni şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň merkezi komandowanyny şol dünýäň şu ýakyn günde bar hem Merkezi Aziýa regionlaryna gödegçilik edýän komandowanynyň goşun ýol başlaty Merkezi Aziýa ýurtlaryna sapar etdi. Gazagystana, Kyrgyzstana, hem Täjikistana. Şoňa ýetýäni bilenem, awgust aýynda da birdenke Merkezi Aziýa ýurtlarynyň gatnaşmagyna Amerikan Birleşen Ştatlary bilen bilelikde şolaň goşun güýçleri bilen bilelikde Täjikistanyň territoriýasyna harby türgünleş geçirildi. Şoňa ýetýäni bilenem eýýäm. Sentýabr aýynda da atışyklar ýüze çykyp otýar Täjikistan we Kyrgyzstanyň arasynda. Men şonda näme duýdurdum? Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harbalarynyň aýagy biziň regionymyzda sekse çaknyşyklaram ýüze çykyp başlar, Talibanyň wekillerini görüp başlarsyňyz, IGILiň wekillerini görüp başlarsyňyz, ana şo ýerden ýüze çykyp borady. Ondan men aýtdym, indi gedek Türkmenistanyňky bolmagy mümkin. Ýöne ol lokal hora ýüze çykyp durdy şonda. Türkmenistan neutral, bir tarap ýurt hasaplanýar. Ol hiç bir ýa-ni harby bileşiklere goşulmalar, ýöňüň statusy boýunça harby türgünleşigem geçirmeliler. Emma şoňa garamazdan eýem. Şo taýda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň gelen ýa-ni iki tane ýokary derejeli resmi eýem Amerikan Birleşen Ştatlarynyň gorunmak ministerligi bilen hyzmatdaşlyk baradak meseleni öňe sürgütýär. Indi şundan Türkmenistanyň diktator rejimi ýüze öwrüýärmi? Öwrümez adamdy. Öwrümez ýöne ýere gelen o dede gatsy. Ýöne ýere tejribe alışmaklygy hödürlän o. Indi Türkmenistanyň diktator rejimi özüniň repressiv şäherleri üçin ulanjak güýçlerini Amerikan Birleşen Ştatlaryna uğradyp, şo taýdan tälim aldylar. Tälim aldylar. Kiber howpsuzlyk meselesinde Ýewropa uğradyp özüniň spesialistlerine tälim berip, Türkmenistanyň raýatlaryna garşy şäherleri görüp otýar. Bir tarapdan, indi beýlek tarapdan geljekde ýüze çykaýmagy mümkin. Halk gowgalagyny basyp ýatyrmak üçin Amerikan Birleşen Ştatlarynyň tejribe öwrenýär. Şu zatlar ýöne bir adamlar näme käbirler aýdýar da bunyň bir hili dilluş teoriýasyna bar ýa, bunyň bir hili konspirologiýa bar ýa dämi diýen, diýip pikir etjekler emmadyr, pikir edýänler emmadyr. Men adamlar şoň üçin ýüdüňde şu faktları görüp edip şonu logikadan baglanşdyryp çeýnäp berip otýar. Şu zatlar ýöne ýere bolanok pikir edýändiňizde o näme günwatar näme o diktator rejim bilen hyzmatdaşlyk edip otýar. O Amerikan wekilleri taýda bu işläp bermediler, sonra ýüze çykýandyr aýdyldy. Ana şoň jogaby şol. Jogaby şol günwataryň maksady Türkmenistana demokratiýa getirmek däl, ol kagyd ýüzünde hawa, şygar ýüzünde hawa. Emma iş ýüzünde başga da edilýär. Aşygar ýüzünde onda näme üçin beýdilýär? Näme üçin olar tanqid eden bolýar iňolmanlar? Şeýle göz üçin bir zat edilýär. Gözüňe çöp atmak diýilýän zat şol ana. Men öňe aýdypdym, bulaň edýän hereketleri eline gurhan alyp, ine şeýdip ýüzüňe tutup, ina gurhany öňüne tutar edinip, ýyňdan bir giden ýa-ni bitpäli işleri amala aşyrýan molla bolar. Şolar ýaly hereket bular. Şeýdip demokratik şygarlary öňe tutýarlar-da, halkyň arkasyndan, sahnaň arkasyndan başly oýun edýärler. Şoň üçin men aýdyp gelýän adamlar, biz öz güýjümizi indi biýil baglamaly. Diňe öz güýjümizde halk bolup,
şu diktator rejimi agdaryp halkın güýjü bilen bir zat edäýmeden bu dişine gitse buların günmataryň güýçleri bilen hyzmatdaşlyk edip geljekde özleriniň heme internet ulgamyndaky, elektron ulgamdaky başarlyklaryny ösdürip gidip otur. Olam näme üçin ösdürilýär? Halky ýurdu izolasiýa salmak, halky daşarky dünýäden doly üdüňeleşdirmek, hemem ýurduň içinde konslager ýaly bir düzgün öğretmek. Şonam hatan berkitmek. Üstesine de bardy gelle birden halk ayağa galajak bolanyny da şonu basyp ýatyrmak üçin Amerika Birleşen Ştatlary ýaly ýurduň milli gwardiýasynyň tejribelerini öwrenip, şo taýyk adam uradyp, şo taýyk tälim berip, şo taýdan öz repressiv rejimi üçin ulanajak güýçlerine tälim berdirip, şonam taýýarlap goýmak. Şol urda da günwataryň ýurtlary höwet bilen hyzmatdaşlyk edip oturýarlar. Indisi de şundan beter nähil subutnama gerek. Yani şolan öýler çykyp aýtmalymy? Ha biz siziň şo diktator rejiminiň arkasynda duruz. Biz şolar bilen hyzmatdaşlyk edýär. Şunam etjek, gözüňize batyp siziň geljekde size çäre görjek güýçlere biz taýýarlaýar. İnternet ulgamy boýunça da, sanly ulgamy boýunça da şoňa biziň edip oturýarsyňlar öz dilleri bilen. Diňinde şo galdy. Ýöne bu galan başga hemme subutnamalar görüp oturýardyňar. O beşege gedek gelende de şon ýaly bular. Bularyň mali ykdysady meselesinde de öne bilen bank hasaplaryny günwatar saklap otur. Hiç ili doňduranoklar, çäre öňenoklar. Üstesine de ýene internet ulgamynda, sanly ulgamda ara gatnaşyk ulgamlaryny meseleni şunu ýaly doly kontrol etmekde, izolasiýa salmakda da injam berip otur. İnjamlaryny ornaşdyryp otur, şo taýdan işini ýola goýup otur günwataryň adamlary. Bulan adamlaryna tälim berip otur. Üstesine de repressiv güýçleriň tejribesini kämilleşdirmekde de Amerika Birleşen Ştatlarynyň wekilleri öz hyzmatlaryny hödürläp otur. Ha adamlar. Indi siziň özüňiz näme pikir etseňiz edip beriň. Ha bu konspirologiýamy şu, ha bu bir ýöne bir teoriýamy ýa-da praktikamy? Şoň üçin ýene ýanky mesele gaýdyp gelýär. Halk bolup ayaga galyp, öz göbegimizi kesip, özümiz başaryp çykmasak şu ýagdaýdan, bizi diktator rejimden halat etjek güýç ýok. Onu sen Orsiýada halat edenok, Türkiýede halat edenok, Hataýyňa halat edenok, günwataryňa halat edenok. Bulan baryna Türkmenistanyň diktator rejimi gerek. Diňe şo taýda diktator rejim oturan ýagdaýynda bulara şonça da amatly. Bulan günwataryna da şon ýaly amatly, bulan ol Türk Hanna da şol amatly, Hataýna da amatly, Orsiýetine da amatly. Indi galan meseleň üstünde döwediňiz pikir edip. Gepleşiň ahyrynda ýene de ýatlatjak bolýan, buna ýazylmadyk bolsaň, buna durmadyk bolsaň, buna duruň kanalymy, oň üçin size elektron adresi gerek bolýar, onam siz göredi bilersiňiz daň saatlyk bilen. Gepleşigimi halaýan bolsaň, like basyň, hemen bir tanyş bilişlerini bilen paýlaşyň. Şu günlükçe de ünferip dinleýän üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişlerini bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.